Salam, gadırly iýleşler, mehriban watandaşlar. Bugün 2022-nji ýylyň 21-nji iýuly. Biz ýene-de bugün öz eginleşimiz, wepaly dostumuz, göreş ýollaşymyz Muratgelli Döwletowyň hatyrasyna, ýani il içinde ol Timur Serkerde diýip tanalýady. Şol Timur Serkerden biwagt ölümine bagyşlanan gepleşimize başlaýarys. İlki bilen aýtjak zadymyz Timur Serkerde Muratgelli Döwletow ören ýagşy ýigitdi. Ören gowy adamdy. Ol barada biz özü barkada diňe gowy zatlary aýdyşýardyk öz aramyzda. Nahanni özü bitdi, Hudaýy bar. Yine de bir ol hakkında diňe gowy zatlar aýdyp biljek. Muratgelli şeýle düşünjeli oglandy. Ören düşünjeli oglandy. Ören ahlakly oglandy. Hiç wagt iki ýana çawjamady. Bir şu halkyň behwidini arap türkmeni azad etmek üçin, türkmenin başyny birleşdirmek üçin tutan ýoly bizim ýolumyz bilen gawat geldi. Şoň üçin biz bile bir näçe ýyl görüşdik Muratgelli bilen bile. Biz muňa gaty hoşal Muratgelli ýaly durnukly, düşünjeli oglanyň demokratik opozisiýany gollanmak üçin biz bilen eginleşlik edip şeýle bir näçe ýyl görüşenlik üçin biz ören minnetdar diýerler. Indi men ilkinji sözü ruhsat bolsa Murat Gurbanow'a geçirmekçi. Murat onu bir kagız özüm aýtsam Timur Serkerden adam kärçiligi hakynda on bizim ýüreklerimizde goýan ýatlamas hakynda. Aýdy ber, söz senden. Salamu aleykum, hormatly watandaşlar. Dogrudan Akbeta Paraň diýen sözlerine men goşulýan. Timur bir ýütküşi adam Muratgelli Mövlamoviç Döwletow. Biz şoňa her wagt Timur diýip gürleşýärdik, ýani hemmemiz Timur diýip aýdýardyk. Unu edermendigi gaty wajyp boldy bizim demokratik opozisiýamyz üçin. Sebäbi 2 ýyldan bäri onu meniň göründe atdyrym, edip barýan işi gaty ýani düýpli we gaty akylly hereketler etdi. Edermen diýeniň sebäbi ünsürüm bir agyr keseli bar. Agyr keselinden ahir momenti. Başga bir adam ay bolýa men maşgalat çekilerdi ýa bolýa men keselimden bolurdum diýip. Bu bolsa Muratgelli günne jaň edip, günne gürleşip aktivistler bilen gürleşip Türkmenistanyň içinde, Rossiýada, Türkiýede hereketler edýär. Soňky momentine çel, soň gürläp bilýän nokadyna çel. Men şonu saklaýardım soňky bir aýda. Men Murada men çykyş edeýin, daha tip dowud bol menem saklaýardım onu ýok. Tek saglyňa sebäp sen bize gerek. Sen saglygyň düzelt, onsoň bile çykyş eder, problem ýok. Onu zerer ýok. Saň kyn düşe ýökürdüm diýip. Maňa her gerek jaň edip, maslahatlaşýardyk, gürleşýärdik. Men şonu saklaýardım. Sebäbi oň bir ýüz keşip zady, ýani agyr da tersen, şoň üçin men saklaýardım. Onu agyr düşýärdi. Hakykatdan çykyş etmek, käwagt jaň edýän, men soňrak jaň ederim ýa-ni agyryna çydaman, aýtman hiç kime, şonda da mertçe öz işin soňuna çeldi. Serkerde diýsem, hakyky serkerde. Men şol Muratgelli bilen Türkmenistana barmak niýetim bady. Şonda biz gürleşdik, şöyle ölmelen bolsa ikimiz barýar, da kansa durýar. Timur diňe demokratik opozisiýanyň bir aktivisti ýa döwlet topuryna goşulyp bize kömek edýän adam däl de diňe halkyň bir gahrman edermen ogul däl de hakykyň dostum bolup kaldy. Şoň üçin şu ýetki bize agyr düşdi, alaýda da maňa gatar düşdi. Timur Serkerde ýaly bizde edermen oglanlar bardyr. Ýöne intek öňe çykan. Ne şu çykan oglany ne Allah Taala aldy. Wagty gelenlerde elbetde ýöne şol onun öz
işini, yani demokratik opozisiya, Türkmen halkyny azatlyk çıkarmak bunça eden işi ummasın. Şoň üçin men şonu belläp geçirmeliyim. Doğun arnaşlarına, öz yakın dostlarına, maşgalatına Türkmen halkyny adından tüýtürekden öz gynanjymyzy bildirýär. Timur, sen bizim ýüregimizde her wagt bolýar. Sen ýaly arada adamlar bolan bir görüşü devam eder. Sağ ol. Öz sözünü aýtmak üçin häzir Hoca Nefes'e söz verelim. Hoca Nefes söz seninle. Aytsam aýdyp oturmaly sözken, ýaxşy adam barda ýaxşy sözden ýa hisap diýmeli. Allah'dan yatan yer ýakdy bolsun, imany hemra bolsun. Allah'dan daýja niyetine göre teredesine baksın inşallah. Doğru. Asam bol. Hem diýil iman baýlygy bolsun. Ni Musa senem öz sözüm aýda aýtan Murat Gerlin, Timur Serkerden hatyrasyna söz seninle. Salamu aleyküm vatandaşlar. Sağ olun Akbel Separağa. Doğrudanım ağır ki Timur Ağa, Timur Serker'de biliyorduk. Hakiki Müslüman ve ofiser borcunu yetirikti. Her kim şol ağır keseli bolsa öz yurdunda jaylanası gelirler. Doğdukta bir yerde jaylanası gelirdi. Şona garamazdan o diktatora zalıma karşı hakikat, adalet sözlerini aytmağa yol sayıp aldı. Hadiste aýdylýardy. En ulu cihat diýmek görüşmek, zalim emire karşı hakikat, adalet söz. Şonu aydan soň izinden gorkmak gerek däl. Allah özü edýärdi. Näme alýar. Şol belekler ýaly sesini çıkarman para berip şol Türkmenistana gidilen bilerdi. Emma şol hakikat, adalet yolunu seçip aldy. Opozisiýany birleşdirjek bolup kän jaňlaşýardy, gepleşýärdi. Murad Ağa bilen Baýhanyny birleşdirip bir efire bir goşunt koşduda bir herketmeni. Aşçar hükümde de şol watany üçin görüşmäni, watany üçin görüşüp ýolda şol öz janyny gurban etdi şol. Gynanýan izerasyn innellähi rajiun diýle. Allah'dan geldik, Allah'a bararız. Hemmemizem her kimin öz wagty bar. Timur Ağa'nın Timur Serker'de diýip bilýärdi. Ömrü gysga eken izerasyn. Sağ olun söz bereniz üçin. Sağ ol. Musa doğrudanam neme biwad ölüm. Söz yok. Biwad ölüm Timur Serkerden ne yapýaňydy men 50 ýaş bilen gutlanım. 6 aprelde 50 ýaşy doldy. Ol 1970-nji ýylyň 6 aprelinde doglan. Şu ýylyň bir näçe aý mundan ozal 6 aprelde de 50 ýaşy doldy. Şonu gutlandy. Şat bolany gürleşenimiz näçe wagtynda hakydama gelýär. Yaman gynanýan da şeýle biwat ölüm. Şu taýyk ağaçda sagalaýjak ýaly da şu dert çekip gördü, şu derdini mert çekdi. Men şoňa şaýat. Indi şu 2 ýyl, soňky 2 ýyl bilýän men şoň dert çekenni. Ýöne şu derdi gaty mert çekdi. Jaň ederdi, işläp oturýan, mysal üçin aýdaly iş başynda ýazyp oturýan, birden jaň gelýär. Onuň şol görýän muratgerli bolsa, alýan, jogap berýän, onuň agam işe päsgel berýän nälerni ilkinji soragy salamdan soň şo bolýar da. Onuň ýok gürleşäýäl berşmyk, onuň menem on göwnükman, raýnykman gürleşýärdim şo işiň arasyny bölüp. Onuň ýagdaýyny sorasaň köplenç bir aýdýan sözi bardy. Ýuwaş diýip şo sözi ulanýardy. Ýuwaş bilen işläp ýör, gezip ýör falan diýip. Elbette jaý jennetden bolsun Timur neresden, Murat Gel neresden. Inni Nurcan, siz şu arada näme aýdy biljek? Belki sizem goşarsyňyz bilen sözümizde öz pikiriňizi. Belläp geçdiňiz ýaly bugün hatyra güni bizim bir uly ýetgimiz Timur Serker'de gaty gynanýas bir de dost ýarlaryna, doğan kardeşlerine, maşgalasyna
sabır dileýäs. Ol gaty bir edermen oğlandy, akylly, paýhasly. Bir de bir miras taşlap gitdi. Biz onun başlan işini devam ettirelim. Bu görüldüli bir oğlandy. Men özgedegimde söz berýän. Soňuna çenli men barym Timur Serkerden hatyrysy üçin. Timur Serker'de külli Türkmeni gözünün göreceği alı görýärdi, gaty gowy görýärdi. Ýöne öz şu dowduk owasynam, Astana babanam, Kerkinem, şu Lewabam ören gowy görýärdi. Şu taryhy bilen gyzyklanýardy. Bir gedek bir nemeni aýdyp berdi Timur maňa, bir mundan mümkin 1,5 ýyl şeýle öň bir bolan wakany aýdyp berdi gadymda, intekol öz dowulmaka kakasa belki oğlancıkka bolup geçen nemedir ata-babas döwründe şu külli Türkmenin birek halyna duýuluşlyk edýänligini mysal getirip şeýle gurrun berdi, men ýadymda galdy. 1887-nji ýylda Gökdepe galasy gana gark edilip Skobelyň goşuny nemeni Gökdepe galasyny ýykyp Türkmeni gana gark edip şol basyp alandan soň onun bir näçe ýyldan soň olar Marinalya ortlar soňamynyň kemkemden tüýüşüp bular Lewabam alýarlar. Lewabam alýarlar inni şol näçinji ýyllarda da belli däl, ýöne şo döwürlerde şo Lewaba ortlar araşyny wagtynda Timurun gurrun bermegine görä şo taýda türkmenler, Lewap türkmenleri ana şu ortlar biziň teke türkmenlerimizi gana gark edipdir diýip şo taýda şolaň üstüne çöküp uruş edipdirler. Bir bölük şol amderýän boyuna baran ortlar bilen uruş edip şo taýda bir näçe hatda ort eskerlerini öldüripdirler. Şonu maňa Timur neresi gurrun beripdi. Şonu on getirýän nemesi şol döwürde de ne türkmenler bir-birinden habarly bolupdyr, bir-birine şol bir-biriniň ykbalyna ýüregi awapdyr, duýgudaşlyk bildiripdir. Şol türkmeniň arasynda bir göze görünmeýän birlik hökm sürüpdir diýip şonu harby adam hökmüne mysal getirip maňa aýdyp beripdi. Umuman Timurun gylyk häsiýetinde şo harbylyk ýanky öz sözünde durmak, öz sözüne wepalylyk, dostlyk we wepalylyk şol zatlar budama göze ýylýardy. Şoňa da men özüme gaty uly hormat goýýan. Inni şoň hatyrasyna men Seýdnazar Seýdiňiň Ärsariýynyň ýigitleri diýen goşgusyny okap beresim gelýär. Her ýerde çok awray tapar Ärsariýynyň ýigitleri, ganym görse dogry deper Ärsariýynyň ýigitleri, hiç zada salmaz nazarlar, daýyma messan gederler, hem okuyurlar, hem ýazarlar Ärsariýynyň ýigitleri. Orta ýerde top dikerler, iki ýanyna sap çekerler, watan üçin gan nökerler Ärsariýynyň ýigitleri. Özü hatam çöreklüdür, hemme arslan yüreklüdür. Teýil hanyna gereklidir Ärsariýynyň ýigitleri. İki ýana elleşerler, alar awun belleşerler, oljany hop telleşerler Ärsariýynyň ýigitleri. Seýdi diýer bu jahanna, ölse arman ýokdur onna, mutaverdir Seýil hanyna Ärsariýynyň ýigitleri. Inni sözgedegi eginleşmiz protest hareketine özünü gowy tanadan Ferhat senem öz ýüreginde nähili ýagşylyklar bar bolsa aýtjak ratlaryny halka ýetirsen gowy bolardy. Onu söz senden. Aýdy ber. Sağ olun sözlerinize. Selamun aleyküm vatandaşlar. Selamun aleyküm efire katnaşan arkadaşlarımız, dostlarımız. Hakikaten Timur Serker'de hakkındaydı. Otursam gatı aýtmaly zatken ol soňra çykyp bolanok. O Timur Serker'de bizim pasiýan yüreklerimizde ýaşar. Biz garra pensiýa çykyp şu öz garaşsyzlygymyzy alıp şo ýurdumuzda azat, erkin, adalatly ýurdumuzda
garrak gidenimizde de şu tarihte ilkinci yazılacakların adı olar nesip olsa şu Murat geldi Devlet ve bizde şeyle bir zat var ölü ayattan doymaz diye diri hayattan diye şu anırda adam yok olandan son diye her gün diyeni alış olar sovap çöpleye diye de sovavam şu bizim bayardan okuyan dua dileklerimiz diye. Eğer mümkün olsa ruhsat verseniz ben şu tayda bir Kur'an-ı Kerim'den bir Elham Fatiha suresini okasak da bugün hem defin edildi, bugün son yoluna uğradıldı bir adına bir tövir kaldırsak. Elbette. Ruhsattır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul azim. Sübhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Amin. Allahumma vel diye vel ustaz vel cemi vel müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat alahyi minhum vel amvat. Ey Allah'ım bahşettik şu Timur Serkerdemizin, Murad ağamızın ruhlarına yatağı yeri yaktı olup caylar cennetten bulup imanları hemra olsun. İzinde kalanlara sabır kanaat versin. Allahumma Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasenetin ve akina azabennar rahmetike erhamin rahimin. Amin. Allahu Ekber. Amin. Köp sağ ol Ferhat. Toyun dogaysın. Bir gatı yerine düştü. Sebebini hemşin isen şurada aytmalı bir zat var. Hem eginleşler bilýän Murat geldi Timur Serker'de dini yol tutýardy. Ol orada tutup namaz okuýardy. Şoň üçin on ruhuny tegsin edilmegi musulman däwrine göre elbette ören boldy. Inni yine de bizim eginleşlerimizin Liberty var. Liberty senem kän gedek gepleşikleri alyp bardın. Şu teknik taýdan gurunudun Timur'un gatnaşmagyna Murad'ın hem bizim hemmemizin gatnaşmamyzda. Şoň üçin senem öz sözüň aýdaýsan Timur barada. Mikrofonuň aç Liberty. Salam hormatly vatandaşlar. Timuraga bilen kän işleşdik, kän gurlaşdyk, kän töhfet etdik. Timuraga gaty bu adamdy, merd adamdy, bilen hakyky serkerdämizdi. Timuragaň arkasynda biz ýöreýärdik. Timura hemişe de gowy adamdy, niýeti gowy adamdy, hemişe de adalaty hakyny talap edýän adamdy. Gorkmaýardy, hiç kimden gorkmaýardy. Hemişe de öz diýen sözünde durýan adamdy. Timuraga bizim aramyzdan gitdi. Bizim üçin ullokan gitdi. Doğru. Elbette gaty uly gitdi. Bizim hemmemiz üçin, şoň üçin biz gaýta ýatlaýas. Ýagşy gylykly adamdy, ýagşy gylykly illeşimizdi. Yüreğine beslen arzuwam şu türkmeniň bir azatlyga, hakyky azatlyga çykmagy, türkmeniň bu dünýäde bir özüne münasip döwletiniň bolmagy,
özüne münasip hökümetiniň bolmagy şu zatlara gaty gowy düşünýärdi. Hemem şu harby uğurdan gelecekde şu täzelenen Türkmenistanyna, demokratik Türkmenistanyna özüniň ähli güýjüni şu bizim harby goşunlarymyzyň, Türkmen harby goşunynyň demokratik esaslarda gurulmagyna hemem şoň dünýäde bir iň gowy görüllüli ýurtlardaky ýaly kuwatly hem şeýle tertipli goşuna öwrülmek üçin ähli güýjüni sarp etjekdigini aýdýardy. Elbetde Timuryň eginleşleri, oň şägirdleri hökman bu ýoly dowam ederler hem de geljekde Türkmenistanyna şeýle demokratik Türkmenistan armiýasynyň goşunynyň döremegini üpçin ederler. Şonno elbetde biziň eginleşimiz Timur Serkerdanyň muratgelli döwletiň ruhy şad bolar. Beýlekin ha şu wagt men görýän Murat çykaryp görkezýän illeşlemizde gaty köp öz gynanjyny bildirýän illeşlemimiz bar. Ine Merwe Gyýdyýa salam illeşler bu gaty uly ýetki göreşini, ýeňişini görüp şu ýanky nemesini aýdýar, görüp bilmedik bir gahryman ýa-da ýeňişi görüp bilmän giden jaý jennetde bolsun ýa. Beýlekler hemine köp illeşlemimiz hemmetiniň men häzir adyny okap ýetişem yok. Mire Narinniýa, ýene de beýlekler hem Begum bolýan neme bilen şeýle at bilen çykýan illeşimiz bar. Olam öz nemelerini aýdýar, Timur barada ýagşy dileklerini aýdýar. Hemmeňize toýuňuzda gaýsyn gadyrly illeşler, mehriban watandaşlar. Ondan näme ruhsat bolsa biz Timur Serkerden muratgelli döwletiň hatyrasyna bagyşlanan bugünkü hatyra gepleşigimizi geçirip oturýarys. Saglykda görşeliň, toýda görşeliň, mehriban watandaşlar. Hoş galyn.